Nire bir tür bahylçylyk bar? Bahyl. Näme bahyl? Gawa harç etmeklige bahyl. Dogra harç etmeklige bahyl. Sedagat bilen yslamy harç etmeklige bahyl. Emma toý tutmaly bolsa, oňa-da palança million berip talar tutmaly bolsa, talarda tutmaly bolsa, orkestro aňry bäri getirmeli bolsa, bela nisbet namysyna Tur diýip bir zat geýdirip, o şoparym ýa şadamat köç şalwar alanda bir irat ýok, tasyna kerawat dakynyp, o jüre harç etmeli bolsa, ýerden ýerden filmberdar edip, näçe million, nämeden üçin, at, abraý, ýene bir zatdan üçin harç etmeli bolsa, muňa bahyçylyklar ýok. Emma eý kaşki şul adamlar bilen sözi hazyrin. Sen biraz şuňa gözüň bilen görýän men görýän wagtlam bar diýdim. Felekan gulaklaryny kargerli du. Şu aňyrda durla pakyrlar. Güllükçi şola. Bolsa bolamaly, bolmasa bolmaly. Oňam aňyrdan bir maşyn. Onda men bendere baramda, hem de men biriniň gözleşip durdum. Pakyrlar çoldy şonun üstüne. Ahun aga näme işiň bar, näme işiň bar? Näme işiň bar, näme işiň bar? O bir gapdandan gelip näme diýdi? Ahun aga men 5 kemräk berseň men men çeker. Eýe pahyr ikindin öýe baş boljak ýa pahyr. Oglan şol gödeşdi. E kaş ki şol adamlar şol adamlary görsen isti. Ama oňa harç etme bolsa, o aňyrsy zat ýok. Ýa şeýle bir zatlar bar jamaat. Ýa sen şu wagt buna olan günäkärçilik talar ýene bir zat. Şu öz musulmançylygymyzda sen şu aýy, kyrky, ýüzi, ýyly öle sadaka bermeli diýen gürrüň ýok. Öle sadaka berdi, sadaka bermeli diýen gürrüň. Bir adam öle sadaka bermeli diýse şol adam musulman däl. Sadaka bermeli diýen adam musulman däl ýani. Sadaka bermeli diýen gürrüň bar. Men ne gadar adamlar bar. Babyr gürrüň edende görýäň-de, garryja adam otyr. Bir näçe tüwşe satyp otyr eý. Şu külli sermaýyny ýygnasaň bar, on müň boljak. Külli sermaýyny ýygnasaň on müň boljak. Sen berýän bolsaň şoňa ber däl. Ýa şu türkmen arasynda dessuruşly bar. Ydygyp, buz ýaly howada çüýşüjek, üflewjek, adamşyk bir zat, şu zada duw. O ene saň haýyrda ber da şoňa sen. Näme sen şoňa bermeýäň? E kaşki bar ahim, şu zatlara bar musulman dogan, harç bolsady. Bahylçylyk teleke harç etmäne ýok, gawa harç etmäne bar. Jeşin tebelle tutma bolsa, kefer onuň üstünden dörän zat. Jeşin tebelle de awwal Firavun döretdir diýip saby tefsiri kabul. We şoňa meňzeş başgaki tefrihada hanawada gi bolsa, ýene bir zat bolsa, million million harç edilýär. Emma gelip-de bar ahim, adamlar ýa biziň aramyzda, buluk öýde ýaşap gepler. Öýe girseň bar, sen başga bir murat. Gapdalynda musulman hemme doganymyz, o dotabaga dotabaga, awadan awadan, daşyna kaşy, bir zat başynda gaý. Emma öz musulman dogan öz diýip çagynda, şony gören ak. Şuňa harç etmeli, harç etjek bolsa. Arada bir musulman dogany maşyna mindirdi. Oň zenan oglan çocuk icradı bar. Ýolda durup üç gündür alyp gitdim. O meň oglum da bar ýanynda. O men oglum bilen oň gyzlary gürrüň etýär. Men oglum diýme ködege gitýär men diýär da. Oň gyzy näme diýse gawy diýýär. Men de dädem diýär, gelin diýip diýip aýtdy diýär. Ýaşy ýetigila. Ýok, saňa öýde okytjak diýip aýtdy diýär. Şol dädesiniň, men tanýan aňyrsyny, puly ýok oglany kuda gibermäne. Şijili ýerlere harç etme musulman dogan. Eger bagan harç etmeli bolsa, borç etmeli bolsa, ne kadar jawan oglanlar bar şu günki Fesada çekilýärler. Öýlenilenak, zat edilenak. Ne kadar biziň aýal oglanlarymyz bar. Bir tasawwur etsen şony. Şo pyrtykal ýygman etýärler. Bir da etmän etýärler. Bir tasawwur etsen eller şeýle çelmeşdirip durlar. Göwüsler zatlar şeýle. Her bolar bolmazyň öňünde. Pyrtykal äkidip, aňak çoňak bolup, musulmanyň namysy. Baranda adamlar başla bar. Nagadarlaşan tapmanlykdan gitýärler. Tapmanlykdan gitýärler pahyr. Wagan eger harç etme bolsa musulman dogan, şu zatlara, o baranda adam gawy ýer, gawy içer, oňa gürrüň ýok ki. Emma baryňdan şul adamlarda harç edilse, o berende de hetmen aşkar ile bir beletip bermek gerek gel. La nuridu minkum jazaa we la şukura. Asıl ber, asıl penhani ber. Taňry ýalka jaý goýma. Erteden görende sykylmasyn. Gabatdan ber. Gijelt-de goý. Başga biriniň hesabyny al. Sen köp görýäň şo aňa şo muhtaç-da, bahylçylyk etme. Ber şoň Hudaý üçin. Nagadar bar bolsa. La nuridu minkum jazaa we la şukura. Inna nakhafu min rabbina yawman abusan kamtarira. Şo gyn gün ma kyýamat gün. Şondan gorkup ber. Şo gün nejat tapjak bolýar. Fewakahumullahu şerre zalikal ýawm. Olar şo maksat bilen beripdirler, Allah da şolara nejat berjek. Ve lakahum nadraten ve surura. Ve jezahum bima sabaru cenneten ve harira. Ýüpekden gondon geýdirip, hol Allahda ýete bagansa jennet bar. Akarlaryň içinde, baglaryň içinde, bossanlaryň içinde hur gyzlar bilen şo taýda hemişeki ýaşamadan. Şeýle bir hoş boljak ähli jennet jennete giren. Elam boljak diýdi bir ýerde. Ölüm diýen bir zat bar, biziň başymyza gelýär. Göze görnene kyýamat güni Allah Taala şony, şony bir goç, ulukan goç şeklinde getirjek. Tamam mahşeriň arasynda Onam şony ortara getirip, ulamalardan eşitdim, Ýahýa aleýhissalam tenha pygamber eken, Allanyň ýolunda bokurdak kesilip, kelle kesilipdir kelleni. Künüz kelle kesilipdir diýýär. Tenha pygamber eken kellesi kesilipdir. Şony getiriljek, he? Ýo Ýahýa aleýhissalam. Şony getiriljek, hem şol şu goýuny ölümi öldürjek diýýär. Hem elam boljak diýýär. Adamlar cennet diýler, baryň cennet huludun. Mundan beýläk ölüm ýok. Jähennemilerde elam boljak. Jähennem indi hemişeki, mundan beýläk ölüm ýok. Şonda adamlar şeýle bir hoş boljaklar, jennetide. Şeýle bir narat boljaklar jähennemide, hiç wagt düşürjek boljak däl. Umyt üzülip dur-da. Zyndanda ýatan bir umydy bar. Dert çekip ýatan bir umydy bar. Emma umyt üzülse, şondan teleke zat ýok musulman.